99-njy jelese Terjimeýi Kuranymyzdan we dokuzynjy jelese Hezreti Musa aleýhissalatu wessalamyň dastany zindigisinden. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem musulman doganlarym, elhamdülillah daşdan ýakyndan gelipdirsiňiz. Hemmejigimiz bir has bir niýet bilen ştap biz gelip. O da näme imanymyz gawilansyn. Amallarymyz dogrulansyn. Özümizi yslah edeýli. Oturan ýerimiz behterin ýer ýeriň ýüzünde. Her kim bir zada erzeş berýär. Muhtelif obalarda, şäherlerde bazar bar. Onşa bazar güni şo taýda beter erzeş tapýar. Bärki gün sen o taýda eşek daňyňda, sygyr daňyňda sen näme etýän diýip duran adam ýok. Barda gyşarda arkan üstde ýorgan düşekde ýat şeýle. Näme? Ştaty meňki diý. Emma çarşenbe güni, şenbe güni, bazar güni ýarym garşyna dawa şoň şatada. Gyýyk çyk men ol bazarda işläp gördüm. Göter ha göter. Ho merde-de işlämizde. Enteş gerden çyn dawa özi. Şo taty şo gün erziş tapýa. Adamlar şoňa şo gün şo tak erziş berýärler. Ýogsam şo gara ýer, şu ýaşyl asman, şu daş-töwerekdäki öý, üýtgän ýeri ýok. Ýöne şo taýda şonda beter gerek bolup dur, şoňa erziş goýulýar. We şo günde bagan erzişi-de bar, şondan şo zatdan galyp peýda bar. Oturmasaň zerer gelýär üstüne, peýdadan galmaklygyň özi bir zerer. Şo suratynda Allah teberek we taala Rabbym-da şu mekana, mesjide, külen ýeriň ýüzündäki mesjitlere Allah Taala şoňa Erziş goýupdyr. Bir gün Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden gelip biri sorapdyr, Ýa Resulullah, ýeriň ýüzünde iňki behterin mekan nire? Pygamber aleyhissalatu vesselam La adri nisful ilm diýipdir. Bilmeýän diýmeklik, bilmeýän zadyňy ylmyň ýarysy diýipdir. Bilemak diýipdir hem öz. Wagtda sen bir zady bileňak, Biz pygamberden göňde däl-de. Ýumruk gajyk oglan gelip sorasyn, her kim gelip sorasyn, sen ahun, sen kary, sen her kim bol. Bileňak, bilemak, pygamber bilemak diýipdir. Kimden soramaly? Jibril aleyhisselam gelip-de, şondan soramasak, bir wagtda Jibril aleyhisselam gelipdir. Ondan sorapdyr, ýeriň ýüzünde behterin mekan nire? O men ne bilemak diýipdir. Kimden soramaly? Şol Zat ki asmanlar, ýeri görünmeýän sütun bilen saklap dur. Şol Allahdan soramaly. Allah tebarek we taadan sorapdyr. Allah tebarek we taala diýipdir ki, şu behterin ýer, mekan, ýeriň ýüzünde nire? Şu mesjitler diýipdir. Oşo mebnasyna görä Pygamber Huda aleyhisselamyň mübarek hadisleri bar ki aýdypdyr, Inne lil mesajidi awtadan, mesjidiň myhlary bar diýipdir. Gapyň myhy bar, metjidiň-de myhy bar diýipdir. Metjidiň myhy diýen menzur näme? Hemişe metjit bilen tälluky bar adamlar. Ýagny azan çekiler, haçan çekiler? Gulagy azanda. Haçan azan aýdylar? Azanyň wagty haçan? Şu ýürek mesjitde, ýüregi mesjide gaýtjak. Mesjit bilen ons tapan adamlara Pygamber Hudaý aleyhisselam şolara mesjidiň myhy diýipdir. Olar şeýle bir sylagly adamlar Allah Taalanyň ýanynda ki el melaikete julesahum. Ferişteler şol adamlar bilen hemneşin bolýar diýýär. Ondan sonra näme? In gabu yeftakidunhum. Eger ehyanan şol mesjide hemişe gelip gelen adamlar, mesjide öwrenişen adamlar, mesjid bilen Ons tapan adamlar mesjide gelmese-de, şo ferişteler yzyndan gitýärler. Niräki dişi? Palany gelmäpdir. Nädip gelmäpdir şo? We in maridu, eger meriz bolsa, aduhum, onda şolary baryp-da eýadet etýärler diýýär. Görünmeýän nurany mahluklar ke ferişte diýýärler. Şolar Şol hemişe metjit bilen ons tapan adamlara näme etýärler diýýär? Baryp-da eýadet etýärler. Ondan soňra, We in kanu fi hajatin, ho gelmäpdir, näme üçin gelmäpdir? Bir işi bolupdyr, diwar örüpýär, juşkarisy bar, teraşkarisy bar, bir işe meşgul bolup galypdyr. A'anuhum, şoňa kömekleşýärler diýýär perişdeler. Ýer sürmäň bolsun, ýene bir zadyň bolsun. Şu perişdeler adamlara kömekleşýärler diýýär. On Pygamber Hudaý salam aýdypdyr ki, Jelisul mesjidi ala telati hisalin. Mesjitde oturýan adam üç däne şoň başyna geljek ýagdaý bar diýipdir. Üç zat şoň öwünde. Ahin mustafadin bir musulman dogany keser şondan peýdalanýaň. O sen peýda senden peýdalanýar, mesjit şoň jaýy diýipdir. O bir näme? Ew ew kelimetin muhkeme ýa bir akylly, fehimli, dinden, diýanatdan, halaldan, haramdan bir kefi keşoştady öwrenýär. Ondan soňra. Ew rahmetin muntazara. Ýa bir gözleşilip duran rahmata ştada ba ki rahmat zol inip dur, kim gelip otursa şuň aşagynda, şo rahmat şol adama boljak. Onuň şo taýda musulman doganlarym, säý edeýliň, mesjidiň myhy boljak bolaýlyň ki şunda Allah tebarek we taalaň hem biziň bu dünýämize, hem biziň o dünýämizdeki ebedi zendigi öwdeba şoňa wagan ştada näme bar? Teýýarçylyk görünýär biziň hakymyzda. Allah tebarek we taala biziň işlerimizi dogrulajak. Elhamdülillah şu wagt düýn ertir bilen räk biz mesjide girenimiz Allah Taalanyň ehsanyndan şu üç günlükde biz başladyk indi. Olam ta jumga gün sop, belki şaý jumga çelimde galsak galamaly. O şu üç gün biz taze mesjitde siziň hemmejiňiziň tagazaşy bir jeleseleri ki bir sagat gelýärsiňiz ha. Muňa diýerler dadymçylyk. Dadymçylykçy. Muň dadymçylykny haçan bilýäň? Şu üç günlük gelip goşulsaň, Şo doýumçylyk şo. E sen şonda saňa bir zat hasyl bolýar-da, özüň bilýäň şony. Eý sen şo ýüregiň sanjanda şo men gyzypdym Fereze. Men ýapýan şo pen peç diýdim ýapyň men söndüriň diýdim. Gapyny açyň. Näme sen şo ehsas etýäň? Wujudyň ehsas etýär. Eýni şo mänewiýeti musulman dogan şu üç günde gelip mesjitde oturaňda çyndan ehsas etýäň. Nagadar zatlar bar özüň başarman gezip ýörsiň, gözüň hefazat edip başarmaýaň. Düýn-öňňin dos oglan biri meň ýanymda, men etiraf etýän, etiraf etýän, etiraf etýän, etiraf etýän diýdi. Dört-bäş tarapda aýtdy maňa. Kimi gözüni saklap bilemak. Byga diýdi men şuňa narahat diýdi. Ýalla men şu gözüni saklap bilemak. Eger sen şu gözüni saklajak bolsaň, şoň ýoly kuwwaty iman gerek. Eçerden bir niru gerek, Kesen gözüňe dessur bersin. Etek gaçyrma şo zat. Oşa hasyl bolýar näme bilen? Hemneşini bilen. Hem mejlisi bilen. Oşa taýdan sizden hemişe tagazam şi şu şu wagtda şu gelip dursuň elhamdülillah. Ertir-de biz başlada. Ta juma güne çenli. Ki geliň şu Jelise Nurani'den muhtelif bername başlady. Muhtelif zatlaryň üstünde gürrüň bolýar. Halalyň üstünde, haramyň üstünde, imanyň üstünde, 40 parzyň üstünde, namazyň üstünde, dehrediň üstünde. Şu öwrenmeli zatlarymyz bar. Şoň üstünde gürrüň bolýar, inşallah gelseňiz kän peýdalanarsyňyz. O bizde peýdalanýas elhamdülillah. Ne kadar başarsak mesjide wagt bermeli. O hepdäniň içinde men bir hulasa Allah taala towfik berdiginden bir zat haýyr zatlaryň üstünden barmam bolýar. Otam näme bakyşlyk etseň etmeli, ylma bakyşlyk etmeli. Bir gaw zadyň üstünden bardym, äsli gürrüňe barmakam, on şony size-de men aýdaýyn diýdim. Ki bir sorag bar. Allah teberek we taalaň ýeriň ýüzünde mustajabat dawa adamlary bolýar hemişe. Hemişe şeýle bir adamlar bolýar ki Allah taala şolaryň dogasyny red etmeýär. Kabul etýär, setderset. Osam eger şoparym bolýar, mesela çyndan şeýle. Onda şi mustajabat dawa adamlara biz doga etdirip Amerikany ýykdyrsak, Iňlisi ýykdyrsak, başga ki duşmanlarymyz bar. Şulary ýykdyraňda bolmaýar, rahatjak şulara doga etdirmeli. Bu şu forum jeňgi, hunriziýa falan zatlar gerekkä ýalak. Şoňa ulamalar şuny bilip goýsak gawy, bir wagtda bir sorasa, Bir nokta ilmi iş. Hem bir nokta imani de bar şu gürrüňde. Onda ulamalar jogap beripdirler ki, makbuliyeti dua, duaň kabul bolmaklygy Allah tarapdan ynsana bir imtiýaz diýe. We şol makbul adamlar, mustajabat dawa adamlar şol imtiýazy Allanyň ilhamy bilen Ol bir ýerde şony mesref etýärler ki, Hudaý Tagala şoňa towfyk berse diýip. Hemin tory halany urup ýykjak bolsa, onda hiç kim goýmar ahym o. Şeýle dämi? Allah Tagalanyň ilhamy bilen şu mustajabat dawa adamlar şu öz kabul dogalaryny bir ýerde istemal etýärler ki, Hudaý Tagalaň şonda eradasy bolýar. Şo bende öňçä bir ýüregine bir ilham ýoýlar sen ştada doga et diýip. Hem çynaniki hadisde gelýär. Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr, Hadis kudusy, Ve ma yezalu abdi yetekarrabu ileyye bin nawafil hatta uhibbuhu. Men bendäm bar diýipdi Allah Taala. Ke zol nefil okaýar. Tahiýetul mesjide gaýym, tahiýetul wudu'a gaýym, başgaki sünnetlere gaýym. Şu gadar sünnetlere gaýym ki men ony gawy görýän diýýär. O wagty ki men ony gawy gördümmi, Onda men şoň gulagy bolýan, ýagny meň aýtýan zadymy eşidýär. We men şoň görer gözi bolýan, ýagny meň aýtýan zadymy, söýýän zadymy bara hem näme etýär, görýär. We men şoň aýagy bolýan, ýagny meň söýýän ýerime gitýär. We men şo bendämiň eli bolýan, şo gawarýan bendämiň, ýagny meň gawarýan zadymy tutýar. We hatda nihaýatynda näme, we in se'eleni Eger şo menden dilese men şoňa berýän, Ýa Alla men palaýyndan gory diýse men şondan goraýan. Ýagny Allah tebarek we taala wagty bir adam çyndan dost görse, şoň mähbuby bolsa, Allanyň welisi bolsa, Allah taalaň şo bilen şo bilen mamlasy bar. Emma mustejabat dawa adamlar şo dogalaryny ol bir ýerde mesref etýärler diýýär. Ki Allah Taala şoňa bir ejazy bolsun, ilhamy bolsun, ýüregi açylýar şoň hakynda doga etmeklige. Hazreti Ibrahim aleyhisselam Allah tebarek we taala şu asmanlaň ýeriň tamam ajaýyplaryny kök edipdir. We kezalike nuri Ibrahime melekutas semawati wal ard we liyekune minel muqinin. Tamam geň-geň zatlary, asmandaky bar zatlary, ýerdäki bar zatlary, ýok-ýok geň zatlary kök edipdir. Omar Ibrahim aleyhisselam şu görüp beren wagtynda birden bir adam gördi de günä edip otyr. Nauzbillah, ferezen seni zina edip otyr. O Hudaýa naferman Ibrahim aleyhisselam oňa jyda bilen ak, dürüp betdoga etdi diýýär şoňa. Om aňyrrak barypdyr, ýene birini görüpdir, ýene biri arak içip otyr meselen, günä edip otyr. Oňa-da betdoga etdi diýýär. O wagt hemmesini gyrjakmy? Allah tebarek we taala ýa Ibrahim o diýipdir. Inneke mustajabu da'wa, inneke rajulun mustajabu da'wa. Sen bir adam eke dogaň kabul bolýar. Sen dogaň kabul edilýän bende. Ýöne diýipdir, fela ted'u ala ahadin. Hiç kim bize doga etme diýipdir. O näme diýip, kemem bendelem bilen üç tane ýagdaýym bar diýipdir Hudaý Taala. Bir bendem bolýar diýipdir ki, özi günäkär bolup gezip ýören bende. Aslynda naferman. Sen Ibrahim aleyhisselam dädesi ýaly botperest. Meniň wujudymdan bir süri oglan-uşaklary, bir süri zürriýeleri men wujuda getirýän ki, men Allahna ybadat etýärler. Hem sen Ibrahim aleyhisselamyň özi şeýle. We nagadar meň bendelem bar ki, olar günä edip gezipýärler, günäkärçilikde gezipýärler. Emma näme etýär? We imma en ýetuba fi ahiri umri. Ahyr ömrüne çenli men gözleşýän, toba etsin diýip, toba etýär. Allah men tobasyny kabul etýän. Ýöne ahyr ömrüň haçan geljegi belli däl. Tobany gijä goýmaly däl. We we imma en ýetewella. Ona gadar-da bar, küllen Hudaýdan ýüz öwrügli, oň barjak jaýy jähennem, şo taýdan sen oňa bijire betdoga etme diýipdir. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaňky Hudeýbiýe, sulh Hudeýbiýe bolýar. O kafirler bilen şu tada sulh etýärler. Şondan soňra Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kän ýerleri namy berdi diýýär, dawatnama yslama garşy. Mekukas diýýär Misriň patyşasyna Ýaňky Hatyp bin Ebi Beltaany beripdir. Irana Huzeýfe ibn Ýaman, Abdullah ibn Bagyşla, Abdullah ibn Huzafany berýär. Ruma Dihýe Kelbi. Awal şu Rumyň Gaýsary bilen gawy arasy barmyşdyk, şony berýär. We şu duratynda Amr ibn Umeýýe Dejrinde Nejaşyň ýanyna berýär. Muhtelif adamlary berýär. Şu bir iberilen adamyň biri Hatyp bin Ebi Beltaany Makukasyň ýanyna berdi. Makukas şo wagtda Müsüriň patyşasymyş diýip otyr. Onuň özi mesihi, danyşment, keşişmiş diýip özi. O zaman wagty ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň namasyny berende o namany okydy diýe, o ahyr zamanyň pygamberi, häki gözlenen pygamber, o da şonuň kitaplarynda şonda habar bar. Gawy berhord etýär, beter. Näçe keniz diýip berýär pygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Hediýe diýip. Onam şonda bir zat sorady diýýär adam. Sen şu pygamberlige pygamber näme boldy, näce boldy, biz basdyk, ola basdylar, şeýle boldy, jeň boldy. Onda pygamber bolsa basylmaly däl kim o diýýär. Pygamber dämi diýýär, Allanyň pygamberi dämi diýýär, hop diýýär, doga etsin diýýär, hemmejekini nabut etsin da diýýär. Jeňe zada näme ehtiýaç bar diýýär da. Onda o diýýär, meger Isa pygamber dädim diýdi. Hatip bin Ebi Belta sahaba Terbiýet ýafty mekdebi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, meger diýýär, Isa pygamber dädimi aleýhissalatu wesselam. We nagadar şoňa edet berdiler, nagadar horladylar, nagadar kowladylar. Öý bolupdy, öýi ýok, ýatar bolup ýatar ýeri ýok. Şu gadar kynçylyk çekdiler, ahyrda ony öldürjek boldular. Ony haýtan ki şeýle asmana göterip gitdi Allah tebarek we taala biziň etigadymyza görä we siziň etigadyňyza görä ony külden selibe çekdiler diýdi. Eger gara bolsa pygamberler halan dogasyny edip-de Hudaýdan halanyny almaly bolsa diýdi, onda bir imtihan näme, bir sabyr näme, bir kynçylyklar näme? Bu bir mesail onda piş gelmeli ki sen aýtýan zadyň boljak bolsa diýdi. Onda şondan näme? Ýyldyryp ente hakimun ji'te min indi hakim sen bir hakim adam, sen bir bilimli adam, bir hakimiň de ýanyndan gelip sen diýip diýýär, ýaňky aýtýan zadyny näme etdi diýýär, täýit etdi diýýär. Ýani mustajabat dawa adamlar halan dogasyny halan adamga sen etmeýändir. Bir wagtda ittifagy, ittifagan Mekge-i Mukerremede Mowsum-i Hajde dogry hamana şi Käbe bolsa, şuň dogry gaýra tarapynda ýaňky Hajar Hijri bar, Hijr Ismail bar. Şeýle aýlanyp duran ýeri bardyr gaýra tarapynda. Oşa tada Mizab-y Rahmet bar. Depeden ýagyn ýagýar, hom şo tada etek Mizab-y Rahmet diýip, şo ýagynyň aklaýan ýeri dogalaň kabul bolýan ýeri özü. Etde bagan şo tada dört adam sataşdy diýe bir-birine. Lap Kureýşiň men diýen adamlary şo wagtda. Biri Hazreti Abdullah ibn Omar razyýallahu anhu. Hazreti Omaryň ogly. Biri Abdullah ibn Zubeýr, Hazreti Zubeýriň ogly. Biri Musab ibn Zubeýr, Hazreti Zubeýriň ogly. O birde Abdülmelik bin Merwan. Ittifak sadaşdy şeýle. Otam olar bir-birine diýipdirler, gel şu bir mübarek gün, mübarek ýerde-de otys, doga edeýliň. We galan üçimiz-de şoňa ämin diýsin diýipdir. Bir dogaň kabul bolmalygynyň ýoly şi. Sahabalar şuny edipdirler. Sen doga et, aýalyň saňa ämin diýsin. Aýalyň doga etsin, sen ämin diý. Sen doga et, ogluň ämin diýsin. Sen doga et, dostuň ämin diýsin. Şeýdip doga beter çalasyny kabul bolýar. Indiki dogaň ýene kabulyýet haçan zahyr bolar, o jüdägäne gürrüň. Şaýat bir ýyl wagt alsyn. Onam bular diýdi, gel doga diýdi, bolýar. Hemmesinden ýaş Abdülmelik bin Merwan. Oňa da ýaşrak Abdullah ibn Zubeýr. Oňa da ýaşrak Musab ibn Zubeýr. Hemmesinden ýaşuly Abdullah ibn Omar diýýär. Aha Abdülmelik bin Merwan bilen üçüsiniň de kellesinde hökümet bar. Jawan, Yslama hyzmat etjek, dine hyzmat etjekler. Abdülmelik bin Merwan Allahümme inni es'eluke mulkeş-Şam diýdi. Jawan oglan ýa Allah man men Şamyň fermandary et, Şamyň emiri et, Şamyň mulkuny ýa Allah men isleýän diýdi. Ol üçüsi ämin diýip aýtdy diýýär. Abdullah ibn Zubeýr radiyallahu anhu ýa Allah Allahümme inni es'eluke mulkel Hijaz diýdi. Men Mekgäň, şu Medinäň, şu wakanyň patyşalygyny isleýän diýdi. Kim Mekgäni abat etjek, ile hyzmat etjek, oňam ol üste ämin diýdi. Musab ibn Zubeýr radiyallahu anhu ol Musab ibn Umeýr diýdi, Allahümme inni es'eluke mulkel Irak. Ýa Allah men Yrakyň hökümet isleýän. We ziwajik min kerimeteýl Arap, Arapda iki däne beter bir ylymly, bilimli, tagwaly gyz bar. Şonda ýaly men aýal edip almaklyk isleýän. Bir oradan ikini isläpdir ha. Biri kim? Sokine binti Huseýn. O bir de Aýşe binti Talha. Hazreti Huseýniň gyzy Sokine. O bir ýerde Hazreti Aýşa, Hazreti Talhaň gyzy. Bir gordan ikini isläpdir. O Hazreti Abdullah ibn Umar näme diýipdir? Allahumma inni es'elukel cennet diýipdir. Her gaýsy birine ämin diýipdir. Sale şest ila şesti penşin taryhda Allah ýazypdyrlar. Om sale haftada penşin çedim şoň hemmesi bolupdyr diýýär. Abdülmelik bin Merwan Şamda otyr diýýär, emir. Abdullah bin Zubeýr Hejazda emir. Musa bin Zubeýr Arakda emir. Hazreti Abdullah ibn Omar nirä gidipdir? Jennete gidipdir. Indi wada şu dastandan şu ýaňky waka aýdyljak bolýan mowzugym, aýtjak bolýan mowzugym hakynda şu ki, ýani Hudaý Taala saňa bir zat berjek bolsa, çünki hak hahat jari konat, bende rasuye zari konat. Ýani sen bir wagtda bir her kimde piş gelýändir bir bir gawy edip doga etmäň bardyr. Şonda şol kabulyýetiň gapysy açylarly şoň. Fezail amalda gelýär. Şu tada biri bar, rawyň rawaýaty ady ýadymda ýok. O diýýär, men haçan dogamyň kabul bolýanlygyny bilýän diýýär. Näce bilýän sen Hudaýyň kabul edenligini? Onda şu dogam kabul bolanda men inim hazyrlaýar diýipdir-de. Her kimde-de bolýan zat. Onam şol mustajabet dawa adamlar Allahyň Amerikany ýykamalmy ýok. Allah Taala goýan nizamynda Hudaý Taala kimiň dilinden bir zada bitirjek bolsa, şo bendä şo towfygy dua berýär. We ikilenjiden-de şunda-da şu ders bar ki, eger biz ehýanan haýsy bir muşkilimiz bar, şoň hakynda doga etýäs. Men doga edip sen ämin diýseň, sen doga edip men ämin diýsem, oňam bu-da bir dogaň kabul bolmaklygyna bir ýol. Üçlenjiden näme? Şu ki, dogaň kabul bolmaklygyna howlukmaly däl. O-da doga edipdir, şest ila şest pençde, hafta pençde şoň hemmesi bolupdyr diýip. Wagt alýar. Onam bendäň dogasy kabul bolýar diýýär, ta madamyke, aý, meňä dogamda kabul bolanageýt diýýänçä doga kabul bolýar. Şeý diýmelilerden sabr etmeli inşallah taala. Hop, mustajabet dawatdan bir gürrüň geçdi. Näme diýeli mustajabet dawa bolaýdy. Näme diýeli biz dogamyz kabul bolsun. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanynda bir aýat okyldy diýýär. Ýa eýýuhen-nas, eý adamlar, kulu mimma fil ardy halalen taýýiba. Halal iýiň, arassa iýiň diýipdir Hudaý Taala. We la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan, innehu lekum aduwwun mubin. Halaljak iýiň, şübheli zadyň yzyna düşmäň. Dogry dogry däldigi belli däl, o zatlaryň yzyna düşmäň. Şu aýat okylanda Sa'd bin Ebi Wakkas razyýallahu anhu aýaga galypdyr şonda. Ýa Resulallah, ud'ullaha en yej'aleni mustajabed da'we. Ýa Resulallah maňa doga et, Allah Teala meni mustajabed da'we etsin. Men doga edeýin, Allah kabul etsin diýipdir. Bu bir zat eken, sırf doga bilen bolýan zat däl. Tarapyň özünde bir hasiýet bolmaly. Pygamber Hudaý aýtdy diýä, ki ýa Sa'du atib met'amak takun mustajabed da'we. Onda iýer-içeriň halalla diýipdir. Şübheli zat iýme, halaldan halal iý. Eger sen şeýtseň, sen mustajaby dawa bolarsyň diýipdir. Bu bir tarapy nöwede tälimi nebideşi. Bir tarapyny tesbihini aýtdy, indi o gapdalyň gulak asdy, o gapdal näme diýýär? Wellezi nefsu Muhammedin biýedihi sallallahu aleýhi we sellem. Kasam bolsun ol bir zat ki Muhammediň jany şoň elinde aleýhissalatu wesselam ke innel abde la ýekziful lukmatel harama fi jawfihi. Bir bende bar bir haram lokmany, bir şübheli lokmany garnyna oklaýar. Şol garnyna gaçan şo, ma ýutakabbalu minhu amel erbeine ýewmen. 40 güne çenli şoň amaly her bir zatdan insan kabul ediljek diýipdir. Şübheli taam, bak sen logman dogry bolman soňra, sen 1001 däne doga edende peýdasy ýok. Mustajabat dawa boljak bolsaň, onda diýe baýat diýe näme etmeli? Taamyňa habardar bolmaly. Ve eyyuma abdin nebetet lahmu mine's-suhti we'r-riba. Haýsy bir bende ki, şonuň emmandaky et haramdan döräpdir, ýa riba derse dowam şu zatlar iki halafy şer zatlar bar. Şondan şo döräpdir, fen-naru awla bihi. Cehennemiň ody şoňa laýyk diýýär. Oňa şo taýda musulman doganlarym, mustajabat dawa bolmadan çürim, näme etmeli? Logmamyza habardar bolmaly. Şu şübheli zatlar iki bar ahim. Şu şübheli zatlar iki bar. Şu zatlardan çyndan göwräňi çekmeklik gerek. Haýsy bir halaba sünnet zat, ki şo tada şo logma berýärler, iýdirýärler, içdirýärler, gaty şuň hakynda göwrämizi çekmeli, ta ki biziň näme? Mustajaby dawalymyz jaýynda galsyn. Sahl ibn Abdullah rahimehullah diýýär, Men ekelel halale erbeine ýewmen, ujibet da'wetuhu. Her kim 40 günläp halal iýse, şoň dogasy näme ediljek? Kabul ediljek. Emma o tarapdan Ýusuf ibn Asbat rahmetullahi diýýär, Balagana enne dual abdi yuhbes anis samawat. Bize diýýär şu habar gelip ýetdi ki, bir bendäň dogasy küllen asmanlardan saklanylýar, çykmaýar şoň dogasy asmana, nämeden derekli? Taamy dogry bolmadyk derekli. Onsoň şu taýdan şu iýerimize, içerimize şuňa beter habardar bolmaklyk gerek inşallah. Baraýly öz äsli gürrüňimize. Hz. Musa aleyhisselam nihaýetden Misre garşy barýar. O şo tada Ikindin agşam ara mal-gara çaşyp barýar, ýol ýitiripdir, howa sowuk. Zenana diýseň marahym, oglan bolmaň ugry. Onşa aňyrdan ot görünýär, hulasa şo Wadiýe Turdan bir däne bagdan Allah Tagalanyň nidasy gelipdir, şo tada Allah Tagala bilen kepleşýär. Şo Wadiýe Turda müfessir sahabe tefsir Enwarul Kuran ýazypdyr, ki men şo bagy diýe gidip diýe gördüm diýip. Şu Wadiýe Turuň diýe agzynda Santi Katrin diýen bir däne kilisa Jenkaý Selibide şo tadäki mesihile şo tada diýe şo kilisa salypdyrlar. O bagda şoň üçin salyp goýupdyrlar. Häzir güne çenli bar, ýani näçe müň ýylda. Häzir güne çenli şo ýaşyllygynda, owadallygynda şo tada bar, jahangerd adamlar şony görmäne barýarlar. Allah tebarek we taala şo tada kepleşende Owwal başdan Inneni enallahu la ilaha illa ana fa'budni diýip, owwal başdan nämäni öwretdi? Agydany öwretdi. Ki muhim terin zat şu näme? Owwal başdan Allah tebarek we taalanyň da öz tälimi şeýle. Pygamber Hudaý salamyň da tälimi şeýle. We solahalaň da tälimi şeýle ki owwal näme etýärler? Agydany öwretýärler. Allah tebarek we taala da owwal agydany öwretdi. Pygamber özünden näme aýdyp bereýin? Solaha da solahaý Kurany. Bir bar sen gawy diýýärsiň-de, ýok, birine Hudaý Teala gawy diýipdir Kuranda. Pygamber-de ýöne gawy diýipdir şoňa. Lukman aleyhisselam. Awwal başdan etigady dogrulamaly. O näme diýip? Şon etigat diýilýän zat musulman dogan, eýni bir paýaw bonýat. Şuň duwaşyň depesinde ne kadar agyr zat bar. Bular hop duramy bir tabaga, iki tabaga bar, on tabaga, ýüz tabaga bar, 110 tabaga bar bilýäň. Şoň nämesi gaýym, etegi gaýym. Depesinde sen her formala hemşiň gürrüň tapsynlar, juşlasynlar, depsinler, her näme çapsynlar. Çünki etegi gaýym, hiç zat bolmaýar. Eger ynsanyň iman etigady dogry bolsa, etekdäki günäkärçilikler bilen ynsan näme etjek? Imandan çykjak däl. Onsoň şo taýdan Sofallaýa rahmetullahi aleý şu meseläni Gaty täkitläp aýdypdyr. Umyt etmek oşol gudratly şähden, Hudaý Tagaladan. Umyt etmek oşol gudratly şähden, ýanardan howf edip ýanmak günähden. Ýanardan howf edip ýanmak günähden, ýakyn bilmek jemaat etigadyn. Çyn ýürekden şu ähli sünnet wel jemaatyň etigadyny bilmeklik gerek. Ýakyn bilmek jemaat, ähli sünnet wal jemaat, etigadyn keýin salmak muhalyf ijtihadyn, ýagny kine salmaly diýýär-de. Şuňa ters duran adama sen aslen kabul etmeli däl. Keýin salmak muhalyf ijtihadyn akyda bilmegen şeýtana ildir diýýär. Sen şeýtanyň adamlaryndan. Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl amal diýip kylsaň ýeldir. Sen müň ýyl ýatyrsyň, etigadyň dogry däl. Oşa etigat, etigat diýerler, şu etigat adamy aslynda bar ahim. Bir jatdy syraty mustagym saklaýar, biziň sadakalarymyz, amallarymyz zatlarymyz kabul bolýar. Eger etigat dogry bolmasa, sen bäri başy göze riýa. Ýürekden fakat Allahny razy etmeli diýen etigat ýok. Ertir kyýamat güni awwal başdan üç jemaatdan, bir topar karylardan, bir topar sahylardan we bir topar batyr şehit bolan adamlardan öňünçäk şu üç güruhdan ne hesap kitap aljak. Allah tebarek we taala her gaýsyna beren nygmatyny aýtjak, karyýa beren nygmatyny aýtjak, şehide beren gudratyny aýtjak, sahyýa beren malyny aýtjak, hemmenden sorajak, näme etdiňiz? Hemmesi diýjek, sen üçin ol aýtjak, sen üçin öldürildim, ol aýtjak, sen üçin öwretdim, ol aýtjak, şeýle-şeýle men sen üçin harç etdim. Hemmesine diýjek, ýalan alýarsyň. Sen fakat serfen atdan çürim, abraýdan çürim, mugyýetden çürim eden işiň düňderilip ýekan-ýekan jähenneme oklanjak, soňram Hesap-kitap başlajak diýip. Ondan sonra türkmen iliniň ýadyna düşer, hä, şu ýüregiň dogry bolsun diýerler, şu müşderi, şu ýüregiň dogry bolsun. Bir adam günä edip dur, günä edip gelip ýüregiň dogry bolsun diýer. Sen ýene eýle şu borumda, sen Hudaýa, pygambere şeýle sebäp durdyň. Günä etme diýipdir. Baba, etjeksen aýt babajan. Ol aýdar, öz goýar, men ýüregim dogry ahym diýer, bilýäň. Sen birini bir etme diýipdirsiň, ballyňa bir etme diýipdirsiň. Dädeň saňa bir etme diýipdir. Sen däden tersine edip gelip berdiň. Men ýüregim dogry ahym. Nägadar bir Jahilane kepsi bilýäň. Oň şol asyl iman etigat yhlasyň amallary etmekden öňçe näme? Şol şerti dogry bolmaly. Pygamber Hudaý sallam şuny öwredipdir. Ýumruk galjak oglan Ibn Abbas radiyallahu anhuma Abdullah diýen, Abdullah ibn Abbas. Abbas da pygamberiň agasy, bu da şoň oguljygy. Ýumruk galjak aý 8, 9, 10 ýaşyndaky oglan. Pygamber sallamyň eşegi bilen bileje barýarlar, pygamber yzyna münüpdir. Şonda Pygamber şoňa öwretýär. Şonda ýumruk ýaly oglana, oglan öňçe etigadyny dogrulamaly. Ýa golam, eý oglanjyk diý. Inni uallimuke kelimatin. Ýenfa'uke, men saňa bir näçäni kep öwredeýin, saňa peýda berer. Owal näme? Ihfazillah ýahfazke. Allah görä bol, Allah seni goraýar. Odan öwretýän etigadyny. Halka görä, biziň ene-atalarymyz näme diýýär? Halka görä bolubermelidir ogul diýýär. Ile görä bolubermelidir, beter gaty tutup bermelidir. Pygamber sallam näme diýýär? Ihfazillah. Allaha görä bol, Allah seni goraýar. Ihfazillah tejidhu tujahak. Sen Allaha görä bol, Allahnyň mededini, nusratyny öňüňde görersiň diýýär. Wa'lam munda bil ennel ummete eger tamam şu ýeriň ýüzündäki ynsyzlaryň hemmesi üýşse, ala en yenfa'uke bi şey, ki saňa peýda berjekler. Seň işiňi dogrulajaklar, seň toýuňy dogrulajaklar, sen falan başga etjekler. Lem ýenfe'uke bi şeý. Pygamber diýýär, hiç kim saňa peýda berip bilmez. Meger orda diýki Allah mukadder edipdir. Allah islese bolýar, ýogsam bolmaýar. Wa ennel ummete eger kül ynsyjyn üýşse, ala ýedurruke bi şeý. Saňa zerer berjek bolýarlar. Hiç kim zerer berip bilmez, meger Allah islemese diýýär. O-da ýumruk ýaly oglana şu etigady telgin etdi Pygamber Hudaý Ke sen Hudaý bilen bol, Hudaý saňa kafi. Sen Hudaýa görä ýaşa, Hudaý seni goraýar. Älem jahandan umydyň uz, Hudaý isländen soňra seň işiň dogrulanýar. Hudaý islemese, hiç zat seň işiň dogrulanmaýar. Asyl sen depeden çözülmeli. Asyl depeden çözülmeli. Şo Hudaý ke şahy geda etýär, gedan şah etýär. Gulamy şah etýär, şahy gulam etýän şo Hudaý Taala. Ir wagtda Müsürde bir patyşa geçipdir. Melek Kafur Ahşidi diýe. Awal şuň bir dastanyny aýdyp berdim, Melek Kümüşdepede. Melek Kafur Ahşidi. Ahşid diýenleri şol Müsrüň patyşasymyşdy. Müň weliähdi ýok, ogly ýok, hiç zady ýok. Bir däne gulamy bar, adyna Kafur diýerler. Bu gulam beter zirek, zehin, tamam umuraty, nizamy, keşberini öwrenipdir bi. Ýolokam kömekçi, ýani patyşa boldy bolmady, şu hemme zady öwrenigildi özi. Oňam el jümle olsam bi ajal hekim başyna gelýär, ähşit dünýeden gaýtýar. Weliähd-de ýok, ogul-da ýok, kim patyşa etmeli, kim patyşa etmeli. Şu ýanky kafur ki Akşydyň gulamy müşrik, şony barahan patyşa edipdir dedi. Gel Hudaýyň işini sen indi melek kafur bolup durasaň. Ol kafur gulam müşrik, melek kafur Akşydy melek bolupdyr, patyşa bolupdyr. Müsüriň patyşasy bir gün olsam tamam Arakin Salatin bilen Müsüriň Gahireden ýörüp atly, ulagly bolup gelýärkäle Onsoň şu aňyrdan şu tamam adamda bir gözlemäne çykyly patyşa gelýär. Has bir obahat bilen şonda şu aňyrdan ýoluň ugrundan bir däne ýaşurak adam Ýa kafur, ýa kafur, ýa melek diýip ýörtük gaýtdy diýýär. Ýanyndaky negähbanlar derrew öňüne aýlanyp durlar. Melek Kafur diýipdir, zat diýmän, goý gelsin diýipdir. Oň atdan düşdi diýýär, gujaklaşdy ýaňky ýaşuly bilen. Awşaşdylar diýýär, gujaklaşdylar diýýär. Onsoň Melek Kafur oňa diýipdir, gördüň näme dogaň kabul boldy diýipdir. Ony elhamdülillah seň kabul boldy diýipdir. Patyşaň ogly sen-de dogaň kabul boldy diýipdir. Hemme adamlar gözläp dur, düşünişenak näme bi? Patyşa bir däne ýaşuly, o-da obaçy adam, gözi görnüp dur, golam özi. Şu bilen näme gürrüň barka, näme raz barka? Bolýar onda hoş. Işiň bolsa hytmatda soram gelarsyň bir at münüp gaýdypdyrlar. Hem öwrüp gelenlerinde Melek kafirden sorapdyrlar, Gaziýe näme diýipdirler, sen şo ýaşuly näme? Onda men bilen şol ikimiz 15 ýyllap bir adamyň gulamydyk diýýär. 15 ýyllap bir gulamyň adamydyk. Iýer, içer, ýatar, turar biz hemişe şoň ýanynda, bileje, aradamyz, aýdymyz, hemme zadymyz şo bilen. On bäş ýyldan soňram bize aýtdylar diýýär, aga siz ertir ikiňizi satjak biz. Biz hem şo gije narahat, on bäş ýyllap ýoldaş, näme etmeli ha näme etmeli, ertir diýýär daň atdy indi biz äkitjek bolup durus satmana Allaň geljekle, şondan ne ikimiz aglap dursam ahyr men diýdim diýýär, gel doga edeýli bolmasa men doga edeýin sen ämin diý, sen doga et men ämin diýin bolýar. Om ola el galdyryp doga etdir, ýa Alla ýaňky ýaşuly adam, men äş açlykdan gorkýan, ýa Alla men bir aşpeziň gulamy et diýipdir ola. Men bir aşpeziň gulamy bolaýyn garnym doýsun diýipdir-da. Bu-da ämin diýip durasam. Bu kafir näme doga edipdir? Kafir doga edip, ýa Allah şu Ihşidiň ogly ýok şu diýipdir. Men şoň gulam et diýipdir. Bu soramda şoň ölünden sonra da şoňça janyşin bolaýyn men diýipdir. 35 ýyldan sonra şu boldy diýipdir. Indi Allah Taala indi Hudaý isländen soňra Allah Taala iradenden soňra hiç seni ýüregiňi Hudaýa bermeli. Oňa öňüne hiç bir kim geçip biljek däl. Ol etjek bolandan soňra, zelil etjek bolandan soňra ýuizzu men ýeşe. Allah halanyna yzzet berýär. We ýudillu men ýeşe. Halanyna zelil etip goýberýär. Halanyna yzzet berýär diýdigi näme özi? Bir mesal Allah Teala biziň hemmejigimizi görüp dur. Şony görýär bilanasbeti. Şoň bolup berşini halaýar ha. Ony şony eziz etýär. Oň bolup berşini görýär, söýmeýär-de, ony zelil etýär. Allah ýehdi men ýeşe, Allah halany hidaýat etýär diýýär-de. Näme diýdik, baba, şu bendeleri görüp dur, ha, şony halaýar ha bolup bersin, niýet dogry toba etjek bolýar. Ha, dogra gitjek bolýar, ony şony hidaýat etýär Hudaý Taala. We ýudillu men ýeşe. Wagty bir adam bolup bersin söýmeýär, aýdylanda gulak asanda kalp bilmeýän soň bilip etýär, bilýäňmi? Ýudillu men ýeşe Allah gümra edip goýýar. Allah halany hidaýat etýär diýerler şi. Onda şu taýda inşallah taala ýüregi Hudaýa bereýli. Ki awwal başda musulman dogan näme bilýäň? Etiqady dogrulamaly. Eger biziň etiqadymyz fakat Hudaýdan bolýanlyga eger düzelse bar ahim, sen olsam çyndan Hudaý taalaň maňa aýtýan bendesi bolýan, bu nägadar gaýymlanjak. Sadi rahmetullahi aleyh bu näçe bir şeýrini ýazdym. Sadi rahmetullahi näme diýýär? Ger gezende resed zi halk maranj. Kenne rahat resed zi halk naranj. Az Huda dun. Az Huda dun hilafe duşmeni dust, ki dili heme der teserrüfi ust. Gerçe tir az keman hemi berayet. Liken näme ähli hiret az kemandar binet. Türkmençe aýdyp bereýin, şo bu toram o töwereklere gitýär, sen farsy okaýaň, biz düşünemzok diýerler. Türkmenistana gitýär, Pakistana gitýär. Näme diýýär wede? Ger gezende resat zehalk maranç. Ol bir saňa ezýet berýär, o saňa jerime edipdir, o bir zat edipdir. Bu seň işiňi dogrulamapdyr, o malyňy alypdyr. Bulardan narahat bolma diýýär. Ger gezende resat zehalk maranç, ke ne rahat resat zehalk naranç. Adamlaryň elinde zat ýok diýipdir. Ki adamlardan saňa bir haýry ýetsin, adamlar saňa zerer etsin. Ýok babajan, depeden çözülýän zat. Az Huda dun, Allahdan bilýä, hilafe duşmeni dust. Saňa bir duşmanlyk etdi ýa dostluk etdi, sen şuny Allahdan bil. Az Huda dun hilafe duşmeni dust, ki dili heme der tasarrufu ust. Ondan soň ahyrda näme diýýär? Gerçi tirez keman hemi gözeret. Sen dogry ok ýaý ataňda, tüfeň ataňda, şu ok ýaý şol kemandan çykyp gaýtýar. Emma näme diýýär? Az kemandar binet ähli heret. Düşünýän adam bilýär, şu diýýär Hudaý tarapdan. Eger biziň etigadymyz şuňa dogrulansa, Allah islese, hemme zat Allah Tagalaň elinde. O zaman wagty men başyma gelen zat, men şu etigat mende bolsa ki, hemme zat Hudaý Tagalaň elinde. Gelip duran tarap zatda Hudaý tarapdan gelip dur dämi? Oňa şuňa sen marahym iki däne tik gurýaň. Bolany müşkil. Dur. Näme şeýle boldy şi? Hä, men günäm derekli da şi. Men karnamam bir agtarýan, günäm derekli şi. O men toba etmeli zada. Ýok, imtihanmy? Sabr etmeli. Arada bir dost oglan geldi. Wagt geçdi oňa. Onuň şoň gülüm müşkilaty zindigisi, zindigi perişan. Onuň sahnada ýaňky ol peşew zat alynýar ahy. Ondan-da daňgyly, üstünden-de peşew zadyň ysy gelýär. A ol bir edarada mişjek atly, abraýly, nesepli adam. Onam otur, sofra edeli aş näme diýýäň? Meşwere almana gelipdir-da, men näme diýeyim, muşkilat zindigi kän. O men aýt sen näme? Meşhur aljak bolsaň dost dogruja aýt diýdim. Men kelimiň ahyryna galaryn, men seň ne adyňy bilerin, ne başga bir adyny. Öz aramyzda hem aýtdy, aýtdy, aýdyp barýar, barýar, hem agyşda-da bir zat diýen geçdi, dur dost diýdim men. Men wam aldym diýdi, bilýäňmi? Men şu sen haraplapdyryn diýdi. Şondan sonra harap boldy özi diýýär. Şondan sonra külen zendigim berhem derhem berhem boldy diýýär. Allah Mowlana Muhammed Zekeriýa rahmetullahi aleyh diýýär Fezail Sadakatda, saňa biri gelip bir haýry berýär diýýär-de. Saňa biri sen gelip bir işiň dogrulaýar biri. Bir muşkiliň hal etýär, maliý taýdan her bir zat taýdan. Şondan fakat birçe derset memnun bolmaly. 99-dan Allah taýdan memnun bolmaly. Eýni şo suratynda wagty saňa biri zerer berýär, Bir muşkili tapylýar, aga, şyň aňyrsynda iki däne tik bar, tike söbem ýok, ke şaňsy bolsun, çopanyň taýagyndan bolsun, gelniň aýagyndan bolsun, ýyldyzdan bolsun, bu gün palan gün sähet dämişdik, bu gün ýyldyz palan ýerdemişdik, palanyň eli agyrmyşdyk, palanyň eli ýeňilmişdik. Hemmesi şulaň horafaty türkmeni. Iki däne tik görsen, ýa bela şi, meň günämden şi, Alla meni tutup dur, toba etdirjek bolýar. Ýogsa-da näme? Ýogsam şi Allah Tagalaň näme? Imtihany. Oň bir näme diýýän adyna suet diýýär, falan diýýär, ne gadar diýýär, din diýýän bir işi ýok adamlar bar diýýär. Bulaň bular zat diýlen onda diýýär. Fela tu'jibuka amwaluhum we la awladuhum. Allah Tagala bir diýilde bar, din diýýän bir işi ýok. Her kim bolsun, walaw ady musulman da bolsun. Fela tu'jibuka amwaluhum we la awladuhum olaň mallary, owlatlary, şu forum ekrançylyk zatlyk hemme zatlaryň eýesi, olar seni täjjübe goýmasyn. Näme diýip ýalanyp bulara mal berýäň? Innema yuridullahu liyuazzibahum biha fil hayatid dunýa. Şu mal metawy dünýe bilen Allah Taala olara şu dünýede azap berýär diýdi. Oglan diýen edenak, gyz diýen edenak, o taýdan pençer bolup ýatyr, o milden kesipdir, o ýene bir agypdyr, o falan bolupdyr. Bar oturyş agzyndan ot çykýar. Bar baýaga dine görä bolmasa, Allah Taala şolara şu dünýede dünýäň maly bilen azap berýär. Bir dek olar söýdügi bolsun. Baryp otursaň şonda belli bolýar nämäň nämedir. Hop şu suratynda Eger bara biziň etigadymyz Allah Taala bilen şu saf sada bolsa, biz çyndan gönüleris ha. Etigadyň dogry bolsa, sen gönülýäň-de, sen kakýar-da Hudaý Taala. Sen eliň ne kadar gawarýar, şondan 70 barabar Hudaý Taala biz gawarýar. Onuň üçin sen bolup ýörseň söýmeýär-de, kak gögerýär Onda sen şony düşünmeli la, näme boldy, men meden näme boldy, men öwrülmeli şonda, toba etmeli men. Men daýyk ýadymda, ejem pahyryň diýenini, ejem diýen şey enem da, ejem pahyryň diýenini etmeýän şu ugramda men şo oglan çykanda dört bir güp bir ýere düşýän-de, şirje urýar-a, dört, çar desse bar da bilýän. Gürpüldäp ýere düşerdim, om öwrüp gelip diýenini ederdim. Her wagtda diýenini etmeseň, güpbüldäp ýere düşýäň. Şo Allahdan nazar rahmat da şo. Oňam sen şol kakmalara düşünmeseň, bir kakýa düşüneňak. Bir çapyk göbere düşüneňok, bir depýä düşüneňok. A Hudaý näme etýär? Başyňa öwürýär. Bar saňa şu gerek bolsa, soram zat diýmeýär Hudaý saklasyn. Soram öwrülmämiz gyn bolýar. Lugman aleyhisselam da şu suratynda öz ogluny Allah çatmaly biz oglan uşagymyz. Dört tane Mehmet Yusuf men tanýarlarym siz doga edin şu ahyrsa Mowlana bolsun ýaly. Biri Mowlana Mehmet Yusuf Kandehlewi, sahabe fezaili, hayat sahaba. Biri Molana Mehmet Ýusuf Bennuri. Molana Mehmet Ýusuf Huseýnpuryň ussady. Biri Molana Mehmet Ýusuf Huseýnpur. Biri Molana Mehmet Ýusuf Ýolma, o öýde ýatyr ýene. Ýazjak. Ussadyň adyny goýdum da, siz doga ediň şo-da Molana bolsun şo. Şo oglany bar, oglany Allah çatmaly. Ogun däde men medrese gitjek diýipdi. Näme boldy men gurýarlar. Men işi ýok kim oň diýdim. Näme etmeli? Bu iki rekat namaz oky, otur Hudaýdan dile. Şu oglanlar muşkilata giredende biz oglanlaryny Hudaýa çatmaly. Sen Hudaý bilen bol ogul. Sen doga et. Allah seň işiňi asan etsin. Elhemdülillah gidip gelip dur. Näme doga eden? Ýa Allah şolaň gözleri meni görmesin. Ony tedbir etmeli sen. O ýoldan gaýt, bu ýoldan gaýt, bilýäňmi? Bak serfen doga da de. Biz oglanlarymyz muşkilatda zatda awwal başdan şolary Hudaýa çatmaly. Wada Logman aleyhisselam näme diýýär? Ýa buneýýe, eý oguljygym, la tüşrik billah. Wada Logman aleyhisselam awwal başdan şu Hudaýdan gorkuzypdyr ogluny. Eý oglum, Hudaýa şirk getirme ha. Hudaýa şirk getirseň, inne şirke le zulmun azim. Ulakana. Ondan soňram namaz aýtýar, emr maruf et diýýär, nehy münker et diýýär, ahlagyň dogrular diýýär falan diýipdir. Awwal başdan Logman aleyhisselam näme diýýär ogluna? Sen niýe etigadyň dogrula diýýär. Näme diýýär? Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya bunayye la tüşrik billah Allaha şirk getirme. Biziň ýaramyzda, biziň ýanymyzda Allaha şirk näme bolar? Hiç Hudaýdan gaýryny çagyrsaň fakat biz şomka diýýär-de. Serfen o däl. Näwede şif tefsiri Kabuliş cildi dowam 248-nji sefesinde. Şeý diýýär wede, şirk tenha perestişi masewalla nist. Şirk diýerler fakat Allahdan gaýry ybadat etmek däl diýýär. Belki der hukm şirk mişebet. Sen Allahnyň hukmuny halkdan çürim, ilden çürim, ondan çürim, mundan çürim goýsaň, şoňa şirke boka sen Allahnyň hukmuny kabul etmän, mahlugyň hukmuny kabul etdi ondan. Şirk tenha perestişi masewalla nist. Belki der hukm şirk mişebet ki insan der tahlil we tahrim, halal haramda Istinady şer'ira bugzaret, şerigata görä bolmadan el çeksin, we has peýrewi ara we ahwa gerdet. Ha hahyşatlaryna görä el çeksen aýt, ganymat bolsa bolar. Beter gaty tutup bermeli nädir? Şu şirki buhudaş. Otam şu taýdan bar ahim, biz eger şu etigatda bolsak ki, aga sen towhid towhid diýýäň sen towhid ne anas ki ora yegan, towhid anas ki ora yegane dani. Allanyň şu zaty mukaddesi, şony zatyny sypatyny bir bilmek. Emma towhidi hakyky anas ki ora ýegane başy. Sen şu külli wujudyň Hudaýa görä bolmaly. Ähli towhid aýat okaýar. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah men ýakyn diýipdir diýip. Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Allah diýip men sen çagyrsam men kabul etýän diýipdir. Sen Hudaýdan gaýry çagyrmaň näme diýip. Ştada goýýarlar şuny. Şuň yzyny oky. Allah meni ojibu da'watad da, doga edeňde men ojibe jogap berýän, seň işiňi ugruna düşýän, seň işiňi dogurlaýan, seň muşkulatyňy hal etýän. Allah Taala näme diýýär? Felyestejibu li, maňa jogap beriň-de siz-de diýýär. Ýöne Hudaý biziň Rabbymyz diýip, hany seň Rab tutdugyň? Ýöne men towhidim bar, hany seň towhidiň? Onsoň şo taýdan hakyky towhid eger biziň wujudymyza girse bara, sen hesap et, nagada biz dine paýbent bolarys. Hä, şirk diýerler, onda Hudaý Tagaladan gaýry taby bolmaklyk gowy. Fakat serfen ýöne hamana bir Hudaýa sygynmaly. Sen bir Hudaýa sygynşyň ýaly bir Hudaý barda bolmaly da sen. We sen hesap et şu sahabe-i kiram şo näme Hudaýdan gorkýarlarmyş. We şohy gürrüňde. Şolar razyýallahu anhum diýipdir Hudaý Tagala. Razy boldy Allah Tagala şolardan diýýär. Onda da şolar gorkýarlar. We Hazreti Abdullah ibn Ömer ýaňy görýäňmi doga etdi. Allahumma inni es'elukel jenne. Hindi jennet diläp diýýär. Allah men şondan razy diýipdir, onda men ýene-de jennet dileýän diýýär. Näme iş şeýle şo? Şon şolaň tefekkurynda bir zat bar. Şo wede, men ahun agadan razy, bu-da menden razy şu wagt. Emma men soram ahun aga görse, o bi wam alyp ber, palan edip ber, narza bolarmy ýa bolmarmy? Narza bolýar. Sen şo bir dostumda sen razy, soram ýok ýok zatlar etýär, eýer çeksene, o-da ugur çaşdy-da diýýäň. Onda-da Hudaý Tagalaň razy diýeni şu bolmuşdyr. Aga Allah şo bizden razy, geljekde biz öwrülsek, Wa in uttum udna diýýär Allah. Eger siz öwrülseňiz, biz-de öwrüleris diýipdir Hudaý. Şolar şu meseleni şol düşünipdirler. Şo taýdan gaýgysy bolupdyr. Biz näme düşünipdiris? La ilahe illallah biz diýgili. Muhammed Resulullah diýgili. Bir güne jennete gireris. Jynazamyza sok 9 däne sepe durýarlar. Am iki däne agaçda tikýärler gapdalynda bilýäňmi? Ta gurýança gabryzapda o-da ýok. Kürek doga-da goýýarlar içinde. Om aňyrdan soramana gelse şuň özi kafi. Yzyndan sadaka-da berýärler. Hawa berekella. Ýagşy kişi diýip aýtdyrlar bilýän bollasam. Abdullah ibn Ubey bizi öyle şu zatdan hoş edipdirler. O hoş bolmaly her haýsy o jaýy bar-da sen. Tewse sen Allah razylyk boldy. Abdullah ibn Ubey munafyk, ady musulman. La ilahe illallah diýe Muhammed Resulullah diýe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem jeňe gaýtýar. Ogly adam, oglunyň ady Abdullah, muhlis sahabamişdik. Om ölmeli bolanda Pygamber Hudaý sana habar berilýär. Git diýär, habar berýär. Bar aýdyň diýär, Muhammet gelsin diýär. Aleyhissalatu vesselam. Om Pygamber ýanyna gelýär. O şeýle şeýle diýär, men ölsem diýär. Sen hulasa sen özüň diýär, men şu orunda tedfin et, tekfin et, jynaza namaz özüň oky. Ha, bolýar. O hem Pygamber şoň gosul berip, dad edip, hemme zany goşulyşyp, sonra öz mübarek donuny şoň kefen edip, ha, mübarek tüýkürini agzyndan şoň agzyna degirip, o soňra jynaza okyp, Allah Taala näme diýýär? Wa la taqum ala kabrihi. Hakyň ýok diýýär sen diýýär şunda gabrystana şoň zyýaratyna barmaklyk. Wa la tusalli ala ahadin minhum mata abada diýipdir. Ebetden ebet şul adamlaryň birine sen namaz okaýarmy diýipdir. Häki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen Allah naza edipdir, pygamber naza edipdir-de. Sen indi pygamber Hudaý saňa salawat, hak aleyhissalatu vesselam saňa jynaza namaz okaýan men, saňa peýda ýok. Sen indi hoş bol, maňa ýagşy adam diýerler diýdi. Men binamaz geçipdir ýöne, bizekat geçipdir ýöne. Bi üşür geçipdir ýöne, bet hejap geçipdir ýöne, bi hejap geçipdir ýöne, hi, hem saýa ezýet berip beren geçipdir, halkyň haky iýip beren geçipdir, onuň munuň malahym gewünine degip beren geçipdir, sen indi pygamber degil saňa namaz okaýasyn saňa. Wagt eden ýüreň Hudaý bilen ne? Bize şu zatlar bilen biz biz özümiz allanygyllaý, biz musulman ahyma bir güne jennete gireris. Belkem Allah giredik. Ýöne şu Hudaý Teala Kuranda munafyklary cehennemde iň etek dereje okajak diýipdir. Ýani ýehudilerden etek, mesihilerden etek, mejusilerden etek. Ha. Ateşperestlerden de, ondan sonra materialistlerden etek. Botperestlerden etek. Hemmeden kafirlerden etek. Kim? Häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen, ýöne islama görä-de. Odam şu taýda musulman dogan. Şu ulakan kast edendigimiz näme bolmaly? Allah Taalanyň razylygy bolmaly. Eger Allah razy bolsa, onda ulakan zat, ýogsam iş kyn ýatyr musulman dogan. Şu suratynda indi bardy we Allah Taala ol bir näme diýdi? Alla ilaha illa ana. Men Allahdan başga mabut ýok. Diňe fa'budni. Men Allahny ibadet et. Biz ibadet diýene ha ruku secde mi diýýär. Haýsy bir ýerde Allah bilen pygamberiň hökmüni biz kenara goýup, başga birine taby bolsaň, sen şony ibadet edip gezip ýörsiň. Alam ahad ileýkum 60-njy aýat, sure Ýasin barda oky. Alam ahad ileýkum ýa bani Adam, eý adamzadyň oglanlary diýýär Allah Taala, aýa men siz bilen söz etmedimmi, ähdi peýman baglaşmadymmy? Alla ta'budu şeýtan, şeýtany ibadet etme diýýär. Seniki rahatjak fähşa gözleýäň, rahatjak onuň namysyň ýüzünde rahatjak haram iýersiň, rahatjak baryň fesat etýärsiň, sen sap-sap dersiz ibadeti şeýtan şu zat. Fa'budni, men Allahny ibadet et, etikat dogrulygyny ikilenjen, we aqimis salate li zikri. Namaz oky, men Allahny ýatlamadan çürin. Behterin zat namaza huzu geljek bolsa, huşu geljek bolsa namazy düşünip okymaklyk. Şu namaz okaýanda başyny düşünip okysaň, şunda bir halawat bolýar. Bir süýjülik bolýar. Süýjülik bolmanda bilen sen fikriň çaşmaýar. Benehbe ehsen sen şuny namazda sen Hudaý Taalany ýatlap bilýärsiň. Ondan soňram näme? Wa aqimis salate li zikri. Ondan Allah tebarek we taala Musa aleyhisselama kyýamaty ýatlapdyr. Ve inne saate atiyetun. Ey Musa kyýamat geljek ha diýipdir. Akadu ukhfiha. Allah men şony gawy görýän basyrmaklygy. Allah eger bolsa özümden de basyrjak diýipdir diýýär-de. Akadu ukhfiha lituzza kullu nefsin bima tesa. Her kim eden zähmetine görä padaş berilsin. Allah tebarek we taala şeýle şeýle öde Musa kyýamat ba, o näme üçin towsiýany edipdir bilýäňmi? Kyýamat ba, Kim mabada sen mana dünýäň işine meşgul bolup barşyňa, kyýamaty ýatdan çykarama diýip. O sen ýaşap ýersiň, kyýamata ynanmaýan adamy da bar. Türkmen içinde de bar ki, näme diýerler? O dünýä gelip gelen mam diýer. O dünýä baryp gaýdan ma diýip beren bar. Ýani sen o da şu jamaada her bir adam bar. Allah ta kyýamaty ýatlaýar, soram näme? Daş töweregiňe tabşyrýar. Fela yasuddannaka anha ey Musa Kyýamata imandan, kyýamata teýýarlykdan seni alyp galamasyn kim? Iki nefer öwda bar. Iki guruh jamada bar. Men la yu'minu biha. Birki kyýamata imany ýok. Habardar bol, şo kyýamata imany ýok materialist gör diýirle, seni imandan çykaramasyn. Wetteba hawa, ady musulman. Ýöne hahyşatlarynyň yzynda, habardar bol, şo-da seni dinden, imandan alyp galamysyň, osam näme bolar, feterde, sen heläk bolarsyň diýýär Hudaý Tagala. Dogry men wastana'tuke li nefsi. Eý Musa men seni intihap etdim ha. Wa ana ihtartuke men seni ihtiýar etdim. Men festemi' lima yuha. Aýdylýan kefe gulak as. Meni sen Allah intihap edipdir. Huwa jitabakum Allah seni intihap etdi diýýär bize. Kullu ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Maňa ehsan edipdir maňa saňa. Emma şu ehsany we-de Allah Taala Musa pygambere tabşyrdy, pygamberine, Fela yasuddenneke anha. Sen ygtyýara edildiň, sen intihap edildiň, emma habardar bol, men la yu'minu biha, kyýamata ynanmaýanlar bar, seni imandan çykaramasyn. Wettebaa hawa, hahyşatlarynyň yzyna düşüp ýörenler bar. Mabada şolar seni dinden çykaramasyn, näme bolar, feterde heläk bolarsyň sen diýýär. Heläk bolarsyň diýip bilýär. Onsoň şo taýdan daş-töwerekdäki dostlarymyza, zatlarymyza her gören habardar bolmaly. Pygamber sallam jelisus salih we jelisus su diýip mysal beripdir. Gawy ýoldaş, teleke ýoldaş diýipdir. Gawy ýoldaşy muşk satýana meňzedipdir. Teleke ýoldaşy ol aheňgerler bar, demir bejerýärler. O bir däne şeýle bir däne bir gaýyşdan bir gurýan bir bat bizenleri bolýar, ýel urýarlar, ody şeýle ölçerýärler. Ol teleke ýoldaşy şoňa meňzedipdir. Muşk satýan gawy dost diýipdir. Ýa saňa öz muşkundan bir muda berer saňa diýýär. Ýa o bolmasa-da näme diýýär? Sen şondan bir muda satyn alarsyň diýýär. We has bolmasa diýýär, saňa gawy ys geler şondan diýýär. Gawy dostuň mysaly şi. Sen gawlygyndan saňa bir zat bar ýokaşýar. Sen gawlygyndan bir zat öwrenýärsiň. We has bolmasa näçe gawlygyndan ispat edýär. Emma teleke ýoldaşy ýaňky aheňger, demir işleýän adamyň şo bat bize ne meňzedipdir. Ýa seni ot berer egmaşyň külli wujudyň diýipdir. Ýoga-da şondan saňa teleki teleki is it diýe saňa ýol koşar diýe. Teleki it seň başyňa diýe, seň üstüňe geler diýe. Ýani teleke ýoldaş seň küllen näme etýär? Dinden, imandan biz çykaryp barýan küllen maňa imanymyzy otlasa otlamaly. Kuranda şuň gürrüň gelýär. Bir adam ikowede pygambere imany barmyşdyk. Halal haram bilýärmişdik. Din şerigatdan habar barmyşdyk. Emma şeýtan adamlaryň yzyna düşüp gomrah bolupdyr. Ertir kyýamat gün äfsus edjek şol adamlar. Ve ýewme ýa'uddu zalimu ala ýedeý ýatla ol bir güni ki zalym adam ady musulman iki elini dişlejekdi. Ýekulu ýa leýteni ittehaztu ma'ar-rasuli sebila, Eý, kaşki men pygambaryň yzyna düşen bolsam-da, bu dünýede halkyň yzyna düşüpdir, bu dünýede iliň yzyna düşüpdir, pygambar bilýärmiş diýip-de, Eý, kaşki men pygambaryň yzyna düşen bolsam-da diýip. Ýa weýleta ýa weýleta leýteni lem ettehiz fulanen halila, Eý, kaş ki men falanyny dost tutmadyk bolsam-da diýip. Kimden narahat? Dostundan narahat. Dosty näme edipdir şoňa? Laqad azallani ani zikr. Meni şerigatdan ne gomrah etdi diýip. Ba'da iz jani geldi ki maňa diýe. Düşündirdiler diýe, etigat tapdym diýe. Hakka aýyp bildim şuň haklygyny diýe. Emma şu teleke dost diýe, men näme etdi diýe, küllen diýe, dinden çykardy diýe. O şu suratynda musulman dogan şol şeytany Yzyna aýaň ahyryna gelýär. Ve kâne şeytanu lil insani hazula. Ynsany şeytan beter ryswa etýär. Sen şeytan diýlende fakat şu jyllardan myka diýme. Minel Hannasda bar ahim. Min şerril vesvasil hannas ellezî ol şeytan ki yuvesvisu fi sudurin nas ýürekde weswese etýär. Kim? Minel cinneti wen nas. Jyllaň şeýtany bar, adamlaň-da şeýtany bar. Haýsy bir doty ki seni jamaada gumrahyýa garşy çekýär, namaz jamatdan alyp galjak teleke zatlara buýurjak, sen şek etme ki şoňa Kuran şeýtan diýipdir şoňa. Şeýtan diýeni şatana eý ba'ude Allaň rahmatyndan daş. Din diýanat bilen işi ýok adama Kuranda näme diýýär şoňa şeýtan diýýär Hudaý Taala. Onsoň şo taýdan şo şeýtan dostlara çe fezaýy hakykyda bolsun, çe fezaýy mejazyda bolsun şoňa näme etmeli habardar bolmaly. Hop, bu zatlary Hudaý Taala aýtdy indi. Etigady dogrulady. Amaly tabşyrdy. Dost-ýary tabşyrdy. Kyýamaty imany aýtdy. Indi Musa aleyhisselamdan sorady Hudaý Taala, "Ve ma tilke bi yeminike ya Musa?" Sag eliňde näme bar? Şeýle, Kale hiye asay, häki adama taň taýagy ha. On ýyllap da şondan goýmakdyr. Kale hiye asay. Özi aýtmana durýar. Soralan aka yzyny. Yzyny soralmaka aýtýar. Näme diýip Hudaýyň kepleşesi gelýär şoň. Tawakku aleyha men muňa ýaplanýan. Ve huşşu biha ala ganemi. Goýlama zatlama Ýaprak zatlary döwüp berýän, kakyp berýän. Weliýe fiha me'aribu uhra. Başga-da etýän işlem bar. Kale alqiha ýa Musa. Eý Musa, okla diýýär şonda. Allah tebarek we taala gudratyny kökedýär şoňa. Mujize kökedýär. Ke Musa, sen şuňa ýakyn etmeli kim zat meň elimde. Elindäki taýak haýyr diýip duran zady. On ýyl goýmakdyr. Kale alqiha. Okla ýa Musa. Fe alqaha oklan şo fide hiye hayyatun. Bir ýylan bolýar. Tes'a beýlek şeýlek beýlek şeýlek hesap et. Adamlar tebian şu fitreten ýylandan gorkýar. Musa aleyhisselam şu taýaşy oklan şo bir birden şeýle duran ahy ýylan bolupdyr da. Saryýa ak ýylan diýip bir tiz diýe özi. Musa aleyhisselam şondan yzakdy walla mudbira welam yuaqib bir sypyp bir gaçmaga gitipdir Musa. Gaçmaga durupdyr diýip. Bir tesewwür şu läzäni. Ýylandan gaçyp barýar Musa aleyhisselam. Welem yuaqib aslan yzyň özenak diýip. Bir barýar diýip ýöne. Ýa Musa akbil öwür men öwürmeýän diýipdir. Ýa Musa akbil öwür akbil we la tahaf gorkma öwür. Ahyr Hudaý Taala garantiýa beripdir diýip. Inneke minel aminin baba gaýgy etme öwür. Sen emin sen gaýgy etme diýipdir. Hom şeýlem hawa öwrüpdir diýip adam. Hom ýylan haşlap duran ýylan Allah Teala huzha we la tahaf tut şuny diýýär. Ýylany tutmaly. Musa aleyhisselam ýanyna sellesi bir zat şuny dolap duram eline. Şu gara şuny adamlar gorkýan da tut şuny. Onda Allah Teala berek Teala beýdip tutma, eliňi aýyr diýipdir diýip. Elindäkini aýyr. Elindäkini aýyrypdyr diýip adam. Tut. Gurrugyndan tutjak bolýan ha, ýok. Dogry agzyndan tut diýipdir diýip. Şo Musa şeýle sandyraklap, sandyraklap, adamlar tebigatynda bak gorkýar. Oňa tutupdyr şol Allanyň emrine ýamaşan taýak boldy. Şunda ulakan ders bar. Şu meselede bar, ulakan ders bar. Näme? Allah Teala sen haýyr diýip duran zadyň şer etdi. We Allah Teala sen şer diýip duran zadyň haýyr etdi da näme? Haýyr şer kimiň elinde? Allah Tealanyň elinde diýerler şi. Sen wagty şu Allah düýnüň gün sada Kümüşdepede bir jawan oglan ahuna mun doga ýazyp berdi, men tükän ýerde rızgy bereket tapsyn. Men dost dogadan bir zat öňçe ulakan bir zat bar diýdim. Näme? Pygamber sallam diýipdir, her kim 5 wagt namaz jamaatna gaýym bolsa, Allah Taala şony 5 gün sylajak diýipdir. Awwal başdan günüň daryň diýen şondan çykjak diýipdir. O wagty sen o tada Allahu ekber diýipdir. Sen bir tada pomidor töwrüp gezip ýaňy, pyrtkal sypalap gezip ýarsyň. O Hudaý ulakan diýipdir, sen de pomidor ulakan tutýarsyň. Seňe 1001 bir däne doga ýazyp berer, sen bereket nirden gelmeli oňa? Üç nefer Allah Taala lanet edýär diýýär. Biri kim? Azan çekip durka metjide baranak, o motoryň üstünden beýläk şeýläk halan işine gelip ýa Allahu ekber diýip dur, Hudaý ulakan diýip dur. Menem sen dedim, sen şeýip namazyňa Hudaý ulla. We kebbirhu tekbira diliň bilen Allahu ekber diýşiň ýaly Allany amalla ullasak, Allah tebarek we taala şonuň bereketine musulman dogan hem dünýämiz hem ahyretimizi näme etjek? Abat etjek. Awal elan bolur Musa aleyhisselama, "Westena'tuke li nefsi." Ey Musa men seni intihap etdim. Ve ana ihtartuke. Ihtiyar ettim men seni. Indi näme? Wezmum yedeke ila jenahik. Sen şu eliň diýe goltuňa sal diýipdir. Çykaram diýipdir, şeýle eli bir nurani bolupdyr osam. Aýyp zat ýok. Allah Teala'nın ikilenji mucizesi. Taýak biri, bu da biri. Ondan sonra näme? Ondan wezmum yeleyk ileyke jenahak. Gorkaňda ýylandan zatdan şu iki gapdalyny şeýle gys diýipdir. Şu wagtda emeli taýdan da şu peýda berýär. Bir zatdan gorkaňda şu iki bazuňy gyssaň sen şu gorkyň aýrylýar diýip. Bu da saňa mucize. Näme etmeli ýa Ya Allah, izhab ila Firaun. Git Firauna garşy. Innehu taga. Togýan ediyor. Ya Allah, Firauna garşy gitmeli. Şohy zat däl sen. Kal Rabbi işrah li sadri we yessir li emri wahlul ugdatan min lisani. Ya dilim de odan kep bilenak. Wahlul ugdatan min lisani yefkahu kavli. O şu gyzyp barşyna wej'al li weziren min ehli. Ya Allah men bir natuwan adam öz hanabadamdan maňa bir wezir intihap et. Harun ahi. Harun doganym behterin sifarişi Musa aleyhisselam edipdir diýip öz doganynyň hakynda. Pygamber edipdir da şony. Uşdud bihi ezri we eşrikhu fi emri key nusabbihaka kesira we nezkuruka kesira inneke kunte bina basira. Kale kad utite su'leke ya Musa. Ey Musa, seň aýdanyň berildi. Amma Allah tebarek we taala Musa aleyhisselama şu güzeştelerini ýada salýar. Bolsa Allah hemme zatdan habary bar. Ve lekad menenna aleyke Musa merreten uhra. İz evhayna ila ummike ma yuha an iqdifihi fit tabut faqdifihi fil yem felyulqil yemmu bis sahil ya'khudhu aduwwun li ve aduwwun leh ve alqaytu aleyke muhabbeten minni ve litusna ala ayni. İz temşi uhtuke fetekulu hel adullukum ala men yekfuluh feradadnake ila ummike fereca'nake ila ummike key tekarra aynaha ve la tahzen Wa katalte nefsen, o adam öldürdüň ýadyňa düşýärmi diýýär Hudaý Teala. Wa katalte nefsen. Omy sen şu näme etdik? Nejat berdik. Felebiste sinine fi ehli Medyen. Palança ýyl sen Medýende galdyň. Thumma ji'te ala kaderi ya Musa. Eý Musa, şudan men hemmeden habarym bar. Indi sen mukadder eden mälek sen ilerleken men bilen gepleşdiň diýdi. Indi näme etmeli ýa Allah? Indi gitmeli Firawuna garşy. Izhaba ila Firaun. Gidiň Firawuna garşy. Onuň şondan ýaňky beýabany Sinadan geçip gaýdyp, bärde gelip Harun aleyhisselam alyp, indi gitmeli Firawunyň ýanyna. Allah tebaraka we towfik bersin inşallah. Indi kefte şondan beýläk derse alyp gideris. Allah tebaraka kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.